Türkmen häkimetlerinin ýaş hünärmenleri ýyşy ýerleşdirmek ulgamyny kämilleşdirmek ugrunda ýürüýti maksatnamany kabul eden purtady ýaş türkmenistanlylar ýyşsizlik sebäpli kösenýändiklerini, şeýledi ýerli resmiýetlerin hamany iş hödürlündi diýen galp dokumenti gol çekdirýändiklerini gurrun berýärler. Marly 26 ýaşyndaky çary häzirki güne çelini kadaly iş ýerini tapyp bilmän kösenýändigini, türli guruluş obýektlerinde günnükçi bolup zähmet çekýändigini gurrun berdi. İki çağanın kakasy, orta bilimli çary döwlet mediasynda ýaşlary iş bilen üpçün etmek üçin ähli şertleriň döredilýändigi baradaky maglumatlary dinläninden soň iş gözleginde ýerli zähmet birjasyna ýüz tutmak kararyna gelýär. Emma ol ýerde hiç kil anyk iş barada gurrun edilmän, munyň deregine çarynyň öňünde 3 iş ornunyň hödürlenendigi baradaky dil hatynyň nusgasy goýulýar. İş sorap zähmet birjasyna bardym. Geň bir wakany başdan geçirdim. Ähli zatdan öňürti maňa bir dil hatynyň nusgasyny berip, ony öz adymdan göçürmegimi talap etdiler. Ol dokumentde men maňa hamany 3 iş ornunyň hödürlenendigini tasdiklamaladım diýip çary gurrun berdi. Çary bu dil hatyny ýazmakdan boyun gaçyranyndan soň ýerli resmi ony iş tapylsa habar bereriz diýip ugradyp göýberendigini aýtdy. Gaty kemsindim, paxta bilen damagymy çalyp kuwup göýberdiler. İş tapyp bermeseler, işsizlik pasoýbasyny talap etsek, nira çykmaly hem bolsa indi öz hukugymy talap etsek, diýip Çary Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşliginde aýtdy. Ýeri gelende ýatlatsak, ýurtda 2016-njy ýylda kabul edilen kanunda işsiz hökmünde resmi hasaba alynan adama pul kömeginiň tölenjekdigine kepil geçilýär. Galy berdi-de Azatlyk radiosynyň Çarynyň ýüz tutan zähmet birjasyndan bu waka dogrusynda nähilde bir kommentari almak tynynçyklary netije bermedi. Sol bir wagtda Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna ýurduň durly künjeklerindäki sol sanda ýokary bilimli ýaşlaryndan iş tapyp bilmän kösenýändikleri dogrusynda dowamly maglumatlar gelip gowuşýar. İşsizlikden kösenýän ýaşlaryň käbiri alan hünäri bilen ilteşikli ýerli edaralary, bilim ministerligine ýüz tutanlarynda olary ekrançylyk bilen meşgullanmagyň maslahat berilendigine hem gurrun berdiler. Bu ağırlykda Türkmenistanyň prezidentiniň ýaş hünärmenleri işi ýerleşdirmek ulgamyny kämilleşdirmek üçin 2018-2020-nji ýyllar boýunça ýürüýti maksatnamany kabul etmegini, ýurdun gazetlerinde dürli ugrullar boýunça ýokary hünärli spesialistleriň ýetmezçilik edýändigi barada ýygy-ýygydan bildirislerin çap edilýändigine garamazdan, ýurtda işe ýerleşmek meselesinde tanys biliş we para almak bermek tejribesiniň giňden ýaýrandygyny, şol sebäpli ýaşlaryň köpüsiniň işin gözleginde tasary ýurtlara gitmäge mejbur bolýandygyny, ýagdaýdan habarly ýerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi aýdarlar. Şeýlede türkmen resmiýetleri ýurtdaky işsizligiň görkezüjileri barada hiç ýyl statistiki maglumat bermeýärler. Emma 2017-nji ýylyň martynda Azatlyk radiosynyň türkmen hökümetindäki ynamdar bir çeşmesi Türkmenistanda işsizligiň derejesiniň 60% golaýdygyny, bu mesele barada ýurduň merkezi bankynda bolan maslahatda gurrun edilendigini habar beripdi.